Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Gaderli ileşler, bugün biz size Saparmat Niyazowyň Giň Gylyklary atly gepleşikler toplumundan ilkinji bir näçe bölümi eşitdirýäris. Birinji bölüm: Kim kimi öwrenni? Men Saparmat Niyazow bilen yüzbe-yüz hem köpçülüklerin häsiýetde ençemegedek duşdum. Kä gürrüňçülük, kä pikir alşma, kä jedel görünüşde geçen ol duşuklar inni taryhyň gatlaryna galdy. Olaryň iň möhimi 1989-njy ýylyň 8-nji sentýabryna bolup geçdi. Saparmat Niyazow entek Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň 1-nji sekretary pikir alşmadan başlanyp, soň gyzgyn jedele ýadan ol yüzbe-yüz duşuşuk, iki çäk duşuşuk 5 minuty kem 2,5 sagatlap dowam etdi. Soňy çakmyşyk bilen gutoran ol gürrüňçülük barada men 2009-njy ýylda çykan Ýagtylykda ýitenler atly kitabymyň dikme bilen başa-baş duşuşuk diýen 20-nji bölümini ýazypdym. Gözümüzün aldyna dörep barýan diktatory türkmene hyzmat etdirmek başardyr diýen umyt bilen men agdalyn duşuşuklarda Saparmat Niyazowyň gylyk häsiýetlerini öwrenmäge çalyşdym. Netijede Niyazowda käbir geň gylyklaryň bardygyny göz ýetirdim. Geň diýmegimin sebäbi ol gylyklar ortaça türkmeniň mentalitetine häsiýetli däldi, düşnüksüzdi. Olar ýat gylyklardy. Ol geňlikler baradaky gürrüňe geçmeden öň aýtjak zadym meniň öýüdi barada maglumat toplaýşym ýaly Niyazowam men barada köpürek zat bilmäge çalyşýardy. Duşuklarda öýüdini alyp barşy, ýazyjy hem jurnalist galamdaşlarymyň üstü bilen maňa ýetirýän käbir maglumatlary muny subut edýärdi. Bu iki taraplaryň ýaşly gylyklanma 1987-nji ýylyň 10-njy dekabryna Moskwadan neşir edilýän Bütün Soýuz literaturny gazetada meniň Miraj, ýagny Salgym atly tankydy makalam çykandan soň başlandy. Ol makalada men Türkmenistanyny Sowet döwrüne köküren yaramal sosial jemgyýetçilik hadiselary analiz edipdim. Şondan soň Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komiteti hem Türkmenistanyň KGB'si meniň her ädimim bilen içgin gyzyklanyp uğrady. Merkezi Komitetde bu işi alyp barýan Niyazowyň sagel bolup hyzmat edýän Valeri Otçyrtsykdy. Ýöne Döwlet Howpsuzlyk Komitetine bu işi kimin alyp baranlygy maňa häzirem belli däl. Saparmat Niyazow welin şondan soň meni asyl gözden sypdyrmady. Çemin tapsa öz ýanyna baryp gaýdýan ýaşly ýazyjylardan, meniň galamdaşlarymdan habar salam ýollady. Sözümiň gurak bolmadygy üçin olardan käbirini mysal getirmekçi. Mysallaryň birinjisi: Niyazow Türkmenistan Ýazyjylar Guramasynyň sekretary wezipesinde işleýän belli şahyrdan, eger ol öýe dürejiligi bilen bolsa, biz ona möhüm wezipe ananmakçy. Ýöne yaramaz adamlaryň gepine gitmesin diýen sargytdy. İkincisi de bütün SSR'de tanalyan belli Türkmen ýazyjysy bilen iş boýunça duşşanyny ol şeýle diýär. Häzir men Wel Saparyň Böwsülen tümlük romanyny okuýaryn. Käýerini gözüme ýaş aýlanymy duýman galýaryn. Emma men Niyazowyň bu aýdanlaryna meniň uwumy ýekeljek bolmak ýa-da adaty siýasy mekirlik diýip düşündim. We göräýmäge juda özüne çekiji signallara hiç hili jogap gaýtarmadym. İkinji bölüm: Jan nip, jan alan. Eger Saparmat Niyazowyň geň gylyklary barada aýtsak, onu olaryň köpçülüge iň bellisi onuň döwlet başçylygyna häsiýetli bolmadyk.
her adama aýratyn içiýintiremesidi. Meselem, ol adamlar bilen duşşanyny, olaryň adyny tutup, hatta adynyň ýygyna jan sözüni goşup gepleşerdi. Bu döwlet başçynyň etjek ya etmeli işi däldi. Galyberse-de, men Saparmat Niyazowda öz 2000 esgeriniň adyny ýat bilen gadymy Pars şahsy kirin kyýaly huş ýat ýokdugyny beletdim. Onuň Aşgabat şäherkomynyň 1-nji sekretar döwründen bäri süýjülük keselinden ejir çekýändigini bilýärdim. Şonuň üçin onuň bilen duşup, Niyazowyň öz adyny tutup gürleşenligine monça bolup oturan yerlerine öňüp ýören käbir galamdaşlarymyň bolşuny giňlerdim. Eger Niyazow gürrüňdeşiniň adyny ýalňyşdy tutýan bolsa, bu ýerde bir sır bolmalydy. Ol sır maňa 1989-njy ýylyň 8-nji sentýabrynda belli boldy. Şonu Niyazowyň meniň adymy, familiýamy ýalňyşman tutup gürleşip oturmasy meni giňirgendirdi. Elbette Uel Sapar familiýasy seýrek bolan soň onu ýatdan bilýänini anansa boljakdy. Ýöne adymy ýalňyşdy tutmagy o diýen anandyrjy däldi. Men onuň hereketlerine üns berdim. Duşşuň dowamyny adymy tutmadan ozal onuň her gerek bir gapdala göz aýlaýanlygyny gördüm. Galany düşnüplüdi. Diýmek, stoluň şekerini meniň adym, familiýam ýazylan kagaz ýatan bolmaly. Şekerem açykdyr. Bu çakym duşşuň soňuna dolu tasdik boldy. Niyazow ýerinden turanyny stoluň şekerini ýapyp turdy. Onsoň ýazgylaryň arasynda öz bahasyny artdyrjak bolup, Niyazow maňa planjan idi diýip magtanýanlaryň gepine diňe kinaýaly ýylgyraýmak galdy. Bu uğurda aýratynam Amanmurat Bugaýew göze başa düşýärdi. Ol Niyazow maňa dün Amanmuratjan, ikimiz planda maslahatlaşalydy diýip otursa agdyny köpürjükledip, töweregini, tüýkülüni sıçradyp, joşup gurrun bererdi. Jan diýip, jan almak Niyazowyň iň bärkiji geňgiligidy. Onuň mundan başga-da elbetde ençeme geň häsiýetleri bardy. 3-nji bölüm. Namart başy. Niyazowyň ikinji geňgiligi esser ýykylyberenne kim garaşsyzlyk ýyllaryna özüni görkezdi. Özü de onuň bu yaramazlygy döwletiň sagdynlygyny üpçün etmeli iň möhüm uğurda döwlet kadrlar siýasatyna ýüze çykdy. Türkmenistan entek döwlet garaşsyzlygyny Almanka, ýaňy öz başdaklyk alanyna, ýagny 1990-njy ýylyň güýdünden başlap Saparmat Niyazow ýurduň şol wagtky at berilişi ýaly döredicilik saýgularynyň, ýagny ýazgylaryň, jurnalistlaryň, hudojniklaryň, kompozitorlaryň arasyndan iň biýawry we kolonial döwürde Sowet ideologiýasyna jan dillen gulluk eden adamlary köşke işe çekip arzyly wezipelere eýe etdi. Eýse näme sebäpden ol garaşsyz döwlet gurýan diýip iň ýapçy, iň biýawry adamlary daşyna üýşürdik. Munun iň adından 3 tany sebäbi bardy. Birinciden, ol döwürde özüni sylayan türkmen intelligenti Niyazowyň tarapyna geçmäge döwtalap däldi. Dörejilik intelligensiýasy Niyazowy milli dönük hökmüne tanaýardy. Çünki Niyazow ilki 1988-nji ýylda türkmen diliniň döwlet dili bolmagyna diýişdirine karşı çyksa, soň 1991-nji ýylyň 17-nji martynda bu urdan bütün sayılı referendum geçirilenine Türkmenistan'ın döwlet garaşsyzlygyna keskellem karşı boldy. Bu 270 onu dörejilik intelligensiýasynyň öňüne doly awraýdan açyrdy. Biýawry adamlary ýanyna çekmeginiň ikinji sebäbi de Niyazowyň özüniň dogowitdi yaranjan, elmidam ýapça adam bolanlygydy. Onsoň Niyazowyň tüýşol pis tapar, su pesi diýenleri boldy. Munun 3-nji sebäbi de ol başı dik, mertebeli, ilmli bilimli adamlardan elmidam çekinerdi, gorkardy, eýmenerdi we şol gorkusy üçin olary halamazdy. Onsoň onuň kadrlar siýasatyny gözlegi 200'li, namart, sypçyk yaranjan adamlar boldy.
Diňe dörejilik intelligensiýasynyň arasyndan näl, eýse halk arasyndan hem ol diňe özüne meňdeş, çalasogat, yaranjan, bigaýrat adamlary gözläp tapýardy we hökümet işini çekýärdi. Ine Saparmat Niýazow diýilen adamynyň döwlet baş tutan hökmünü ilki baştan alyp baran kadrlar siýasaty şeýledi. Bu onuň özüniň dogo kemisli şahsiýetdigini görkezýän alamatdy. Niýazowyň ýigrenligi ınsaply, arasda mert adamlardy. Göwün söýdügi, kördekin, açgöz, yaramsap, aňyrsa garanky şahsiýeti galdyrybastyrly, ýylen içi kütüli adamlardy. Şol näkesleriň arasynda ol özüni gowduýardy. Gülgül açylýardy, dili warsyraýardy. Gow adamlardan welin ol edil şeytanyň gurhanyň gorkuşýaly, gorkýardy. Şonuň üçin SSR dargap barýarka we garaşsyzlyk döwründe ol türkmen ýazgy şahyrlarynyň we jurnalistlerinden Durdymuhammed Gurbanow, Amanmurat Bugaýew, Kakamrat Balliýew, Annegeli Nurgelliýew, Berdnazar Hudaýnazarow, Annagul Nurmemmedow, Sapar Öreýew, Gylçmurat Kakabaýew, Gözel Şauli ýaly ahlaksyz, açgöz adamlary Prezident Sovetine ve hökümet işine çekti. Köşkü yakınlaştırdı. Kutlu oldum. Yaşamaklık hedil bulur. Olara yokary siyasi cemiyetçilik wedipeleri, diplomatik işleri, deputatlığı ününni. Ol şol ınsapsız adamları ulanyp döwleti, ýurdy, halky şeýle bir tozdurdy welin, soň özü ölen soň bu gara işi dowam etmek üçin Gurbanowy Berdimuhammedow Gözel Şawuldan başga ýazgy şahyr derkaram bolmady. Oňa boýasy syndyrylan türkmeni utornukly ýere sokmak üçin Jemal Saparyň başçylygyndaky ahlaksyz aýdymçylar sülsady da yeterlik boldy. Sebäp Saparmat Niýazow hökümetiň rejimiň edenetdiligine garşy durup biljek gyrjdanlyk cemiyetini kökü damar bilen ýok edip gitdi. Onsoň onu öldürüp köşkü eýilen Berdimuhammedowlara, jadanlara, haramflara, diňe weýranyň üstüne aýdym tam edip bermek galdy. Bu barada biz gelecekde yeni gurrun ederiz. Häzir gelin Niýazowyň geň gılıklaryna dolanalyň. 4. bölüm. Bumerang. Saparmat Niýazow 1993-nji ýylda telewizioniýadaky çykyşlarynyň birini Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işini tankytlap şeýledidi. "Siz maňa her gün hyşywşy getirýäňiz. Ol eýdidi, bu beýdidi. Maňa siziň hyşywşyňyz gerek däl. İçaly bolsa tutuňda basyň türme. Amerikanky boldy, Germaniýanky boldy tapawdy ne?" Muny eşdeninde meniň depemden gaýna suw uýlanýaly boldy. Sebäbi ol wagt bütün Türkmenistanyň diňe bir adam içalçylykda aýyplandy. Olam menim. Sowet döwründe türkmen şagalaryny, enelerini, türkmen dilini, türkmeniň milli mertebesini gorap çykyş edenim üçin, ençeme makalalar ýazan üçin maňa 3 döwletiň, Amerikanyň, Germaniýanyň hem Türkiýanyň içalysy we halk düşmany diýilip günäý öňkölipdi. Kremlin tüýküligini yere düşmänkä gapyp alýan Saparmat Niýazow bu aýyplamalaryň göz başynda oturan adamlaryň biridi. Emma ine birdenkä onuň paltasy daşa degdi. 1991-nji ýylyň güýdünde SSR ýykyldy, dargady. Göräýmäge şondan soň Niýazow özüniň nadan, dönük siýasat ýöredenligini boyun almaly. Ýöne haýp Niýazow, Gaýysy Atabaýew, Nedirbay Aytakow ýa Şaja Batyrow ýaly mert baş tutanlardan däldi. Onuň öz günäsini boyun aljak gumany ýokdy. Ondan ol baryp ýatan nazaralyga ýedurdy. SSR döwründe Türkmenistanyň milli garaşsyzlygy uğruna göreşen Agdybirlik halk hereketiniň agdalaryny ekstremistler we watan dönükler diýip elan etdi. Meni bolsa Günwataryň agentliginden aýryp Orsiýetiň agentligine geçirdi. Ýagny eger ol maňa öň Türkmenistan Kompartiýasynyň Merkez Komitetiniň 1990-njy ýylyň
12. may aralığında geçirilen iň soňky 24-nji gurultaýyna resmi tribunadan Weltapar Mru'nun, yani Amerikanyň merkezi razvedka upravleniýasynyň agenti diýen bolsa, inni Amerika bilen gatnaşyk açylan wadyna gözüni gyrpman, ol KGB'nin agenti diýen aýplama ýönkedi. Neticede 1992 ýylyň 4-nji fevralyny türkmen ýaşlarynyň arasynda Niýazowyň şahsiýet kulturyny ornaşdyrmak üçin ýürüýte döredilen Nesil gazetini Valeri Oçilçyň taslan kompromatlarynyň esasyny meniň garşyma ullokan tökmetçilikli makala çykdy. Köp zatdan habarly adamlaryň aýtmagyna görä, ilki başda makalanyň aşaryny 2 sany gol bar eken. Emma soňra ol makala Dine Amanrat Bugaýewiň golu bilen çykdy. Eýse näme üçin şärikli makala bir adamynyň adyndan berildi? Çaky Niýazowyň rejimi makalanyň ikinji awtory bolan Hudaýberdi Hallyny Agdybirlik halk hereketiniň içinde geljekde alyp barmaly gilliň işler üçin aýap saklan bolmaly. Sebebi Agdybirligiň şol wagtky eginleş başlygy, ozalky kommunist, kıyamatlyk çekist Hudaýberdi Hally hökümetiň halk hereketindäki iň möhüm gizliň çeşmesidir. Ondan Agdalyan makalanyň aşagyna ady goýulmasa da hökümet özüni başta bu herekete goşan galamdaşyna, özüni Agdybirligiň prezidiumuna hödürlen galamdaşyna aýlygynç tökmet atmaga ilgedik gatnaşan adamynyň gadaryny bildi. Hudaýberdi Hally basym Türkmenistanyň hökümet delegasiýasynyň düzümini daşary ýurdy. Eýrana, Magtumulu Pragynyň paýediýa günlerini gatnaşmaga iýerildi. Agdybirligiň başdanlarynyň halk düşmany diýilip, her adymda ýydarlanýan wagty, hamana biziň birimiz bolup ýören Hudaýberdi Hallyň hökümet delegasiýasynyň düzümini Eýrana iýerilmegi görülüp eşdilmedik geň wakady. Daşary ýurdy. Onu da hökümet delegasiýasynyň düzümini Dine Niýazow we hökümete juda wepaly adamlaryň syýahat edýänini eýse kim bilenok. Bu Hudaýberdi Hallynyň rejimi edýän gidliň hyzmaty üçin eňne ýapylan zerli hyýwa dony dälmidi? Eýse bu sıra düşünmez ýaly hökümet hem Hudaýberdi Hally bizi şeýle göwüle saýdymy kalar. Hawa biz ol döwür ýaşdyk. Ýöne oýnalan oýun barbyr bize düşnüklüdi. Hudaýberdi Hally bolsa Eýrandan gelen soň hamana hiç zat bolmadyk ýaly ýene biziň aramyzda sypaýsyrap, takwasyrap, ülpüllep geziberdi. Öz geçen ýoluny guýrugy bilen süýselep geçmegi halayan bu adam türkmeniň içinde tilkini guýrugundan, möjegi tırnagyndan tanayan adam bardyr, öýtmedik bolarly. Elbette biz ona yüzün üstünde burnun var diýmedik. Ýöne şondan soň ona ananan yerimizem ýok. Sebebi bu onuň Agdybirlikdäki eginleşlerini birinji gerek ýüzü wara edişi däldi. Has aýylgan synamartlygy ol onun has öň 1990-njy ýylyň 14-nji ýanwaryna edipdi. Şonna ol Agdybirligiň baş tutanlaryny, aktivistlerini, bütün halky Göktepe'nin köne galasyna ölüme iýerip, özi bir gecede Moskwa gaçyp gidipdi. We ýazgylaryň arasynda şondan soň türkmen pop kapony diýen maskaraçylykly ada eýe bolupdy. Onuň uzak wagtlap Agdybirlik halk hereketiniň içinde jansyz bolup işlemegi, ýagny merhum Niýazowyň sözleri bilen aýdanynda halk hereketi barada gidliň gulluklara ýygyderli hyşywşy ýetirmegi bolsa, ahir soňunda aýlanyp dolanyp Hudaýberdi Hallynyň öz ýazdy maňlaýyndan bumerang bolup degdi. Şeýdibem Kanwat Kesekiniň eli bilen ot gorsap, özi elmidam akça jüýje bolup gelen şahsyň açylmasy syr açyldy we dine şonno Oldurdy Muhammed Gurbanowyň, Amanrat Bugaýewiň, Kakamrat Ballyýewiň, Annegeli Nurgelliýewiň, Bernadar Hudaýnadarowyň, Gylçymrat Kakabaýewiň maňlaýlaryna gütülep degen bumerang KGB emkemeniň iň tejribeli, iň gizliň agenti Hudaýberdi Hallynyň şat maňlaýyna degenne munyň Saparmat Niýazowyň ýene bir ören geň gylygy bilen baglydygy belli boldy.
Gaderly dinleyijiler, bu gepleşiň dowamyny siz inniki gereklerde dinläp bilersiňiz.